Türkmenistandaky Britan ilçisi ýurt içindäki we daşyndaky dogruçyl hem halal jurnalistlere goldawyny bildirdi. Birleşen Şalygyň Türkmenistandaky ilçisi Sorda Abbott Britan hem de Kanada hökümetleriniň media azatlygy boýunça Londonda geçirýän bütün dünýä massawaty münasibetli 10-njy iýulda ýaýradan beýanatyny Türkmenistan üçin möhüm meseleler barada halallyk we dogruçyllyk bilen ýazýan türkmen jurnalistlerini goldap çykyş etdi. İlçi halkara çäre münasibetli Britan hökümetiniň web sahypasyna ýaýradan beýanatyny öldür üçin hem de Türkmenistan üçin wajyp meseleler barada halallyk we dogruçyllyk bilen ýazýan ýurdun içindäki we daşyndaky türkmen jurnalistlerini goldap çykyş etdi. Şu gün Britaniýa bilen Kanada bilelikde Londonda media azatlygy boýunça bütün dünýä massawatyny geçirýär. Bu ýerde Aşgabatda biziň pikirlerimiz öldür üçin hem de Türkmenistan üçin wajyp meseleler barada dogruçyllyk we halallyk bilen ýazýan Türkmenistanyň özündäki we daşyndaky türkmen jurnalistleri bilen bolar diýip Birleşen Şalygyň Aşgabatdaky ilçisiniň beýanatyny aýdylýar. 10-njy iýulda Birleşen Şalygyň hem de Kanadanyň hökümetleriniň bilelikde urnaýan media azatlygy boýunça bütün dünýä massawaty Londonda öz işine başlady. Britan hökümetiniň massawat barada çap eden maglumatyna görä 2 günläp dowam etjek massawatyň gün tertibini Merkezi Aziýada we Günnäge Ýewropada düşmançylykly sredalara sebäp bolýan jurnalistleri goldamak boýunça sazlaşykly ulgamy işläp düzmegin meseleleri hem bar.